Arslan jan oglum, senem-ä ulaldyň. Senem bir öýli-işikli bolsaň. Saňa birki sany gyz tapyp goýdum. Göwnüňe ýarasa, öýerjek seni. Eje munyňa hor çöpejan berlen ýalykla, aljak gyzym bar meň. Waý, ol kim indi seň aljak gyzyň? Goňşymyz bar-a Bakyr süňküň gyzy. Şoňa aşyk men şoňa öýlenjek. Waý o tawus tyrrykmy? Tyrryk dagy däl gül ýalyk. Ony Gül niçe ýalyk. alman? Meň gözüm bilen seredip gör gül ýalyk ol. Gözüňi dört edip ak bilen garanyň tapawudyny bileňok. Meň diýen gyzym bilen görşüp gaýdarsyň. Onda öýlenjek gälem. O näme diýdigiň? Meňem agtyk-çowluk göresim gelýär. Göresiň gelse satyn alaý. Eý guýma! Dawleniýam galdyrdyň. Galsynda öýlendirjek diýip gulagymy iýdiň hälden bäri. Beý diýme, oguljygym. Öz deň-duşlaň öýli-işikli boldy, çagaly-çugaly boldy. Senem bir öýlenseň, belki göwnüňe ýarar. Görüşip gaýdaý bar-da, oglumjan. Bor, bolýa eje, bolýa! Salam Gülöwser. Mä gül, gül gören dälsiň hiç haçan. Seni görüp gülüm solup galdy ana. Gülöwser däl meň adym Maýa. Maýa meň adym. Çöpe jan berlen ýaly hor halamadym men seni. Gyýw gyýw näme diýýäň. Salam. Salam. Adyň näme agay? Gözel. DJ Bege ýalan gürläpdir-dä. Adyňam Gözel, özüňem Gözel. Gözel dagy däl. Agy sakgyjyň barmaý? Bar bereýinmi? Gaýrat et özüň çeýnäýsene. Eje görüşdim men Geldiňmi olar bilen. oglum? Görüşdim halamadym ikisinem. Näme üçin? Birä saçly erkek ýalyk birem çöpe Eý jan toba. berlen ýalyk. Eje men tawusy aljak. Tawusy söýýän men. Alyp beremok men saňa şo tawus tyrrygy, öküz ýalak edip. Nädip eklejek ony? Eklärin ony. Özüm işläp eklärin. Alyp beremok diýdim, alyp beremok. Özüm bilerin. Özüm bilerin. Alyp beremok şony. Özüm bilerin. Arslan jan, oglum, otyrsyňmy? Ýene geldi-eý, ýürege düşer-ä. Oglum, men saňa gaty akylly gyz tapdym. Ine, Başlama eje, suratyna başlama, seret. başlama. Ýaman akylly, aý ýaljak gyz. Iň soňky gezek, oglum, şuňa-da bir. Onyňam antaş. Ýok, oglum, şuny bir görüp gaýt, gaýrat et, oglum, haýyş edýän, iň Ýürege soňky düşmädi gezek. eje, bilýäň-ä men tawusy gowurýanymy. Oglum, şu gyz gaty akylly. Ejeň diýenini edäý birje gezek. Görüp görüşip gaýdaý. Bolýa ýürege düşdüňä ýürege düşdüňä bir öýlendirjek diýip. Yrdymaý ahyry ýer çekeni. Alýo, gyzym. Arslanjan bilen-ä gürleşendirin. Barjak diýdi, häzir barar ýanyňa. Senem geýnip taýyn boluber. Birazajyk lälikräkdir oglum, gyzym. Ýagdaýyna düşünersiň-dä. Öýli-işikli bolandan soň hemme zat gül ýaly bolar. Nesip bolsa, gyzym. Hawa, habaryňa garaşýandyryn onda. Salam. Salam. Men kän garaşmadym saňa. Öýlenýän-ä sen. Garaşyber durmuşa barjak bolsaň garaşmalam borsuň. Men ölüp baramok saňa durmuşa çykjak bolup. Menem ölüp baramok seni aljak bolup. Halamadymam men seni aýakly klabok ýalak bolup. Sen öz sypatyňa seret, balagyňa seret ters geýipsiň onam birinji geýmäni ondan Gül ýalak balagym bar meň. Halamadym men seni. Hü, özüne nämedir öýdýä, çopan ýalak geýinip dört göz diýsäni. Geldiňmi oglum? Hawa eje, boldy indi ýürege düşme. Görüşdim men, göwnüme degdi ol. Näme diýdi? Sypatynam halamadym men oň. Gül ýalak gyz. Goýaýda eje, ýok aljakkäm men ony, tawusy aljak men. Gözüňi dört edip öýerip dynaýjakdym senem. Sülpülläp bolup ýörşüňde kim saňa durmuşa çyksyn? Ýöne bolanok Boldy diý. edäý, boldy edäý, hwatit borda. Ýürege düşdüňiz öýlendirjekdim, öýlenjek gel. Bar, näme etseň şony et. Bizaram boldum bara oturyndan turundanam bizar boldum. Özüni oňarman geçen, sülpülläp geçen.